Salam. Men biraz puluraktım öňler. Soň bir mesele boluda pul getirdim. Şeýtim bolan ýanymda kılan bahary zymzyýat boldy. Baştan başlaýyn. Men gelin bolup gelemde gelen yerim garypça maşgalady. Men özüm fata köýnekler dikip, bededip, prakada berip başladım. Şeydip ýaşap başladyk. Pullanyp başladyk. 3 çağamyz boldy. 2 oglum, 1 gyzym bar. Şu öz ýaşap oturan jaýymyzdan başga ýene bir howly jaý aldym. Şonu birine ananyp $40,000 pul getirdim. Şonum hiç kime aýtman özjek bolup gatyp kän kösendim. Şeýdip öýe gelýän pullar gelmän başlady. Menden gelýän sowgatlar gelmän başlady. Töweregime, gaýnyma, ýollaşma, aýallygynlama, hemmesine birden meni ýygranıp başladylar. Öňler näme diýem dedi, nähilek bolanydy, men şeýle bir kabul edýän adamlar inni menden daşlaşyp başladylar. Aslında pulun bilen ölçemek üçin ýada adamlar gerek däl ekeni. Sen töweregиңdekiler senin pulun bilen ölçäp biljek adamlar ekeni. Öňler işten geldim naharym pişirip öňümde goýýan ýollaşym. Öňler ähline ýadym çekýän ýollaşym. Ne şeýle bir erbetler aýja. Käwat ruhum batylýar, ejidleýär. Öle eslem gelýär. Öljek bolsaň ölle diýinna diýip gaýgyrýarsmy? Garap pulun bolmasa, oğlum sen pul bilen islerini gömüp beren bolsaň, sen şeýle bir kiçelýän ekeni. Men gaýnanýan ýerim öýde kynlamdan. Şu zatlaň içinde maňa ýekeji adam golay boldy. Ýekeji adam men ruhuma düşündi. Ýekeji adam ejemjan. Men pullu wagtymam, pulsuz wagtymam ýeketäk sevgide söýen ýekeji adam. Galanlar däl. Diňe üstümden dipelep, itde san var, mende san ýok. Men bir zat arzu edýän. Tezrek şu bergileme berip işläp ýene öňkü ýaldyrmyşyň bolmagyny isleýän. Nesip bolsa bolar. Hemem şol adamlardan aralmak islemek ýok. Men ýene de şondanam gowy bolup olaň öldürni tanadysym gelýär. Men ýene gazanasym gelýär. Ýene de töweregimdäkileri sowy salamly, pul bilen ähli meselelerini çözüp bilýän bir denan bolasym gelýär. Kimen biraz öňbeýle däl, özüme nefsim agyrýar. Asal men özüm gowurlýandyr öýdýädim bilen. Pulum üçin gowurýan ekenler, sowy salam üçin gowurýan ekenler. Şeýle ýagdaýda gowurup biljek ýekeji adamym bar ekeni. Men olsa gowsarlamken töweregimdäkiler meni gowurýarlar diýip pikir edýädim. Garap nähip bolsa men bir zatlardan çykaryn. Men söz berýän. Men şu wagt saat 9-dan gece saat 11-e çenli işleýän. Günüň dowamyna käte 20 saat oglaýam işleýän ediklim bolýar. Men bir maksadym bar. Men bergilemden çykar. Ýene öňkü hala gelerim. Soňam şu ýagdaýda
pullu atmam bolsa meni gowurarlar. Şu duygular diýeni ýaşatmaýlar. Men olaň meni gowurýanlyklaryna inanman ýöne barbyr şu wagt hyýaly gözler bilen häsir etmediler-de. Janyňyz sag bolsun. Egerde men ýaly berge batan gelin gyzlar bar bolsa olaňam hemmetine ardy edýän bergeleňizden çykmaklygyňyzy, hemem öz aýagyňyzyň üstünde özüňiziň durmaklygyňyzy, hem bir hili motivasiýa beretmeli. Siz baştanam ýok ýerden galyňyz dämi? Ýene-de galarsyňyz. Siz güýçlüsiňiz. Siziň içiňizde menem. Sag bolun.